Jebbar näme diýen şudan ha? Ýygyň kesmedi tawagy. Şu tawagy alyp gaçan nahar elinden alsoň. Oturýanlar nahar wadi, oturmaýanlar zakony ýokdy. Ey tawaga kelin, tawak ýok ha. Dermemisiz gatlymak uýdygy ömür nahar ýetmeli. Ey dogry aýtdyň günüňde gadymdan aýdypdyrlar, paýlana paý ýok diýen. Akel gaplamatlar ömürde goýup goýly etdikany diýiller. Ey näme boly, näme naharyň ýygyň kesdiňiz we nahar goýdan. Ey bidaýyn aýryşmadyň ýene geldiňa ýaňja aýtdym ki, näme taýda aýatmy diýen bilap köýp edip nahar barsyn, et barsyn goýup nuşäwe şerni köýp edip doýukçyk bolýan, toýap taýdy. Bizde göze şoti qaýam goraýl näme bolýar, habar gelsen. Ey näme gözleşýäňiz, näme habar gelmeli. Ey seni diýäşäwetdiň. Şu gada çelim müzakere we tawafuk. Bulamy da işlenekmi? Dur men düşündireýin. Ey daýy eger muzakerede tawafuk etseler, gowy nahar goýulýar. Etrat hem bilat kär goýulýar. Eger muzakere tawafuk etmeseler, az goýulýar, ýa goýulmaýar, tökonýar. Ey muzakere we tawafuk nahar goýmagyňyza näme repti bar? Ey daýy hemmedat bir-birini repti bar. Şu habar ýetirin näme bolsa muzakere tawafuk? Muzakerede tawafuk boljak ýanakda kepleşik bolýarlar. Tamamdan mübarek bolun. Mübarek bol. Guý berene, guýun men taýdan tuğkanet guýan, aňardan et barsyn oklan, bir towuk oklan her gaýsyna gaýgyrman sadakadyr aýşalsa bolçuluk boljak ýanakda. Yo, turun. Näme? Tawafuk boljak ýanakda ýan bir pişnikden pişleri serpdir diye. Bla aralar degşip otyr. Saklan aravany, şundan mele hiç tane ellermesin. Bolla, göze men bir galam tuğuyan. Aýdygdy sen suňksaň boldy şolak et tawoklama ha. Wa inde mele hiç de seni gaçykda goýma, günnoğda bolly. Asyl tököndi, merke gaýdy berim tököndi. Biz jagadan öd tämiýemiz näme? Inde hemen çek otyk, bunu öd gaplamadan admada goýup aksyly günnoğda. Tököndi, merke gaýdy berim, doýumçylyk menän bitadi. Ayal men geldim ha. Vay tamam için canım geldim ha. Aşta geldim mi bana? Tamam için aytnama haber toydan ha. Kim beni soradı, kim beni yokladı ha. Ayal doğrudan aýtsama ikisini soranak sen bam ýok diýipdi. Ayal ýene birazajyk bolýan ýönden narahat etme özüňi. Bir däne bidere habarym bar. Iki däne de hoş habarym bar. Haýsyn öň çaýdaýyn ha. Dur göreýin. Abel bir de habarına göreýin näme ha? Ayal bidere habarsy ki kön çykdyrma barsyn gaplamamyzy goýup goýdum. Öýe oturar ýanaklap köýf edip ikijigimiz yer ýanaga. Tamam için bir de habar diýdi ki işte vay ben gowy habar aýtdym ki. Ayal bidereklik şany içi boş şuan. Ahyrynda bir talan uram bolmaly için hiç tat ýok. Bir äktipdir bunarda. Näme talan urupdylar? Tamam için näme diýen näme? Wadi tuttum tamak kaldy. Ayal ağlap durmany. Bilýän meniň damak galyny gowy habar işdiýin, gowy habarlamda bar. Näme gowy habar? Ayal owal hoş habarymyz şeker, inde melek oýdyň asyl narahat edip durma. Nahar ýok diýip, damak galym diýip. Etlen mugamy naharyň özü gelýär öýmede şazyga gelýär. Gerek gelsin Allah'ına kileli. Ayal, gaýgytmajyň naharyny diýemek, ýönejimiň nahary ýa tagamly nahar öz gelýärli öýüňe ona kelip berýärli hiç işi ýok. Näçe ha? Türkmen food berek. Türkmen food? Hawa nerme sar Türkmen foody goşymyzy nesip etmeli. Olam halan naharmy her restorandan taýladyk öz öýümiň öňüne kelip berýär. Täze tükänli supermarketden aljaklatlanmasa şu tan sifariş bilen öder kelip berýärli. Lap durunjy ýerinde bişir düşürsen her näme gerek bolsa öýüň öňüne lap keýf edip ýaşa bermeli. Ay nägat gowganyşy açyk öýümi nesip edip sifarişmi bereli. Tamam içe kilenji hoş habaryň näme ha? Ayal yaranlymyz köpeltdiler. Ay tamam içe nägat gowy ertejim öýümi gidip haýt näçe däni köş köne geleli. Ýokda sarmaýy gozary edil pullamy ýygynaýly. Nägat gowy tamam içe kän zat edip bilýär. Ayal nilik bana geldi. Nem tazy oturlaň ýurdum kädiň yaranlar kemen adet bolsun. En kedilenler 45.500 men köpeltdiler. Oňa edip bolýan iş 2 däne garasygymyza 3 kilo ha, çiğde de 3 kilo kefek edafe edip bilýär. Bir şonu edip bolýar, başga hiç edip bolmaýar.